Ey bir gayrat yaşlılar, götü pamperslılar, size diyen, utanın yok mu ağa gara da ak diye otuyorsunuz. Bu yalan yaşlık gepleri niye edip utanman aydı bilyeniz siz? Hemmedat oňotluk, hemmedat gülala güllük. Siz var ha baralı sakkalınızdan hingili uçor sizin. Sizinki yarı yaşlı bolman geçsin. Siz Türkmenin adına ısnat etiren haramzadalar siz. Deyyuslar siz. Deyyus sözünün hakiki manysını Türkmençe araştırıp bir bilin. Deyyus demek nämedigini. Deyyus siz hakiki. Haramlar. Özüňizden öňe nesile nähilek görelle berýäňiz siz. Oğul gyýdyňyza, awtyk çoğuluklaryňyza berýän görelläňizmi şu? Edir biz ýalak bolup, ýalaka bolun, taşşakçy bolun diýip öwretýäňizmi? Haramlar. Bigaýrat siz. Hele içede ýok siz, sakkal goýbermäňsiz. Seyriň sakkalyňyzy öňüňizdäki hereýlen gyýňyjyny başyňyza taraň. Utanman öwüp dur prezidentim arkadagym. Sen arkadagym bilen bile bir çukurda ýanrarsan tek. Haram bigaýratlar, ýaşlara berýän terbiýäňizmi şu? Onlara ýaşyňyzdan, başyňyzdan utanyň. Ölüm, bir gezek ýok diýiňdänim, duruň döşüňizi geripde mertlerçe ölüň. Nädip can berjeksiz? Nädip o dünýäde jogap berjeksiz Allahyň öňünde? Öljek gelmeýärsiz. Biz var ýançak ölmäň biz sizden tek datdyrar bu ölümüň ucundan azyrak size. Haram, bigaýrat, ýaşuly diýesimiz gelen ok size. Taşşakçy siz ýaşullarda. Göterin gowja edip şonu.